Salam eziz ildeşler. Men size ýurtdaşlam diýesim gelýär. Ýöne biz nirede, ýurt nirede? Sabyr käsesi dolsa türkmen bir zat eder diýýärdiler. Halaýyk. Doganlar, jigilem, sabyr käsäňiz dolmadymy? Ýurtdan çykan her bir adamyň yzynda çagasy, Ýan ýoldaşy ýa-da ene-atasy hökman galandyr. Aýdaly çagaň galdy. Iň bir wajyp wagtynda senden görelde, terbiýe alaýjak mahaly taşlap gaýtdyk. Ençeme adamlar bala-çagalarynyň durmuş toýlaryny diňe telefon üsti bilen gutlamaly boldular. Ýa-da diýeli, ene-atamyz hakda. Belki-de, bu jahanda soň günleri bolup biler. Islemeýändir öýtýäňizmi ýanlarynda bolmagymyzy? Elbetde, gözleri ýaşly, gözleri ýolda. Aýdaly ýanýoldaşymyz hakda. Beýleki adamlar ýaly, olaryňam mähirden Doýmaga ýokmy haklary? Umuman, haýsy gurama, haýsy edara degişli bolsa eşitsin. Her kim ýollaryň açylyp, ojaklaryna gowuşmagynyň arzuwynda. Başga zad-a edip bileňzok. Iň bolmanda arzuwlaryna böwet bolmaň, ýollary açyň. Hoş galyň ildeşler. Umytdan düşmäň. Iki setir goşgy bilen jemlemekçi. Ençeme ýazdylar, şonça pozdular. Aýralyk goşgusyn, aýralyk sözün. Ýüregimiz ýardylar, göwün döwdüler. Ojagymdan aýra geçen günümde, Biz içinde gezdik, oduň içinde. Her ykbaly durmuş urup geçende, Şatlyk däl-de, gaýgylar seçende, Ojagymdan aýra geçen günümde, Diýdiler, ýat ilde gowy günleri, Islendik ýerlere ýetýär elleri, Aslynda küýseýäs mährem gölleri. Ojagymdan aýra geçen günümde, Hany, mele-myssyk türkmen nanymyz? Nirde galdy geçmişdäki şanymyz? Adalatly bolar haçan halymyz? Gowulaşsyn keç ykbally halymyz. Aýralykly günler geçmişde galsyn. Täzeden türkmenim asmana galsyn. Ýurtdaşlar buýsanyp ýüzüne seýilsin. Iller ojagyndan örmeli bolsun. Halallar mähirden doýmaly bolsun. Sag boluň eziz ildeşler. Saglykda görşeliň.